Yol hereketinin howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy bir aýlygyň dowam edýän günlerine Akal vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň Babadyxan etranyň, Balkan vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň magtymly ýetirek etraplarynyň, Lewap vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň Halaç, Hojamaz etraplarynyň we Saýyt etranyň Garabakawy şäheriniň polisiýa bölümçesinde, Mar vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň wekil wazir Garagum etraplarynyň polisiýa bölümlerine awtowloglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň edara binalary gurulyp bolmagy berli. Munyň özi ýurdumyzyň dörli künjeklerine awtowloglaryň howpsuz hereket etmegi we çeýniki taýdan gurat bolmagy bilen baglanşykly wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdym tutnamasydyr. Akal vilayatyna açylyp bolmagy berilen awtowloglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň edara binasynyň açylyş dawarasy uly ruhlanetlige betlendi. Onda çykyş edenler halkamyň esretli durmuşda ýaşamagy, içeri işler edaralarynyň işiniň talabalyk ýoly goýma uğruna döwlet derejesinde alyp edilýän üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyza tüý sürekden alkyş sözlerini aýtdylar. Dawaranyň şäherlerini täze desgany bina etmek işine has tapawutynyň gurulşykçylary hormat prezidentimiň adyndan ýürüte sowatlar goşurly. Munyň özi şany senäni hormatyna gurulýan dawaralaryň guramaçlyk derejesine toplumyň esasa çemeleşilýänini görkezýär. Soňra dawaratlaşan mihmanlar awtowloglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň edara binasynyň içine aýlanyp, olarda döredilen döwrewap şertler mümkinçiliklerini taşdylar. Gurulyp bolmagy berilen awtowloglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň edara binasynyň gurulşyk işleri Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň gurulşyk birleşigi tarapyndan ýerine ýetirildi. Bu binalarda ornaşdyrylan enjamlar awtowloglaryň çeýniki ýagdaýyny, awtowlogyň dolanýyş ulgamynyň çeýniki ýagdaýyny, tezlik ölçeýijiniň işleyişini, aşyklanýyş ulgamynyň işini, awtowlogyň hereketlenýärjisiniň ekologik kadrlarynyň talaplaryna laýyklygyny, ýeňil we ýük awtowloglarynyň durudyjy ulgamlarynyň talaba laýyklygyny ýokary hil derejesine laýyklykda barlamagy mümkinçilik berýär.